Hemmege salam aleyküm. Bugün yine sizlere gerek olan e, videolarını birisini düşürecekmiz. E, niçik bu videomuz 100 dollarını 200-300 dollar etip bolady on video bolady Huda halasa. Hem Taşavuza ne uzatla yuberip ne uzatla satıp bolady. Şularni sizler bilen görkezip birgelikte hemme zatny görkezip düşündirip baramyz. Kalın da videomuza Evet. Murat nereye geldik? Hemmeni gelen yeri turistlerni başka zatlarni gelen yeri Aksaray. Aksaray'a geldik. Aa. Neyse. Selam aleyküm. Abi. Ne? Yine dostlar Aksaray indi hazır e, bir çetten gök başımız nesip olsa. Hemme zatını ne boladı ne bolmaydı. Qarashinglar. Videonu so'ngunacha ko'ringlar. Чтобы hemme zatını bir chetdan ko'rib tushunib boringlar. Ne bo'ladi, ne bo'lmaydi. Ana shularni ko'rgazamiz. Kettik. Qani unda ketdikmi? Kettik. Yine dostlar işin yere geldik hazır. E, Biznesden kaynap durgan yeri. Uyak adam tovarını getirdiği yerleri işiyor. E, Qani unda birgalikda ko'ramiz. E, Bizden gelgen yerimiz işin bir yerde ne ola satıladı. E, Çoraplar, e, içki giyimler, anşini zatlar satıladı. E, 100 dolar bilen başlap bile olacak. Biznesinizde ne alıp bilecek olsanız da yine şurada var. Kanun da birgelikte yine e, göremiz hazır. E, bahalarını, zatlarını, e, cemaattan barıp düşedi, cemaattan alıp boladı. E, hemmesini düşündürüp ötemem. Yine geldik. Misal için yine e, şu 45 TL eken. Yine E, 45 TL'nin 17'den bo'lsang 2,5 anaqadan 95 245 lira ne 40 245 ming manat ko'napildan u yoqda bo'ladi shu joy. 245 ming mat bo'ladi ekan ha? Ha, E, 245 Ko'napuldan. bo'lamiz 12 shtuka. 20 ming manatdan tushadi. Ya'ni kargo bilan 25 ga tushadi. 25 dan kargo bilan ha? Bir shtuka. Jonli yine o. Bir shtuka O 25 bir shtuka 25 ming mat kargo bilan borib tushadi ekan u yoqqa. Ha. E, O'sing ishladasizlar, sotasizlar misol uchun 50 dan sot. Bira-bir Lekin bo'ladi. e, shu zot ham aytadi, u yoqda e, 100 ming manatdan shu yoqda yo'q bunday joy. Avval lekin 100 ming matdan ashaqa jorab topilmaysizlar. Ha. 20 matdan toza puldan. Ya'ni 4 assa bo'ladi-da, примерно siz hozir 100 dollarlik shu jo'rabdan 100 dollarlik olib, u yoqqa yuborib, примерно uyingizdagilar e, o'tirib sotsa, zot etsa, Ava. e, Ava. ya'ni 400 dollar bo'ladi-da 100 dollaringiz. Lekin agar optim yuborgan yoqdan ham shuni indamay sizga 250 zot etib Misol bo'ladi. uchun bu 25 bo'lganda 100 TL ga sen e, nechasini alasan? 4sini alasan, doğru mu? Shunda 100 dollarlik ağaningda уже necha 3 hassa ko'payadi ekan, doğru mu? Aynen. 3 hassa ko'payadi ekan yine. 100 Shuni- dollarlik ağaningda. Har xili e, женский jo'rablar ozroq qimmatlari, ya'ni o'rtalama jo'rablar E, e, ne derdi? 45, 45 lira, 55, 55, 60, aşağıdan 50'likler var, yine bunun kapronlar var, bulança 60, 60, Ha. 60 TL. Buyoq kichkina, Ha, e, 55 55 bu. TL'dan. Bu 55 der. Aa, shunday yine. Her xili e, nasıl Her xili zatlar. bahadan, her xili jo'rablar bor. Hı. Hammasidan ham pul ishlasa bo'ladi. 100 Arqayın. dollarini 3 hassa etib, 2 hassa etib ko'paytirsa bo'ladi. Biza yine shu e, tushuntirajak bo'lgan zotimiz jo'rab o'rinda shunday yine. E, Bir ham yine Pendik. shuni aytib o'tjakman. Pendik dedi, e, Kiraç dedi, uzoq yerlar, Esenyurt, ana shu yoqlarda yashaydigan odamlar, misol uchun vaqtlaringiz yo'q, quri ishlaysizlar, zot etasizlar. Agar e, shundan shundan jo'rab yubortirajak bo'lsangizlar, arqayin shu ekrandagi nomerlarga telefon etasizlar, arqayin güvenli yoqdayda shu bahadan, shu ko'rgan bahalaringizdan e, misol uchun dollarga qarab yutkidi, 1 TL, 2 TL yutke, yutkidi undan ko'p yutkamas, yutkazak bo'lsa ham shu bahadan biza sizlarga yuborib beramiz. E, telefon etsangizlar hamma zotni tushuntirib, zot aytib beramiz. İyi akşamlar. Ine dostlar, e, bu jorap ine görgenlerinizdi, yani görkezgenlerimizin e, 45 TL yoqa barıp düşüşü, kargo, pargo hemme zatı bilen e, ştuku 25 ming manat köne pul bilen barıp düşedi. Şunu sizle 100 dollarlık alganınızda e, oturup satkanlarınızda 100 dollarlık zatınız 400 dollar boladı. Ştukunu 20 manattan satkanınızda. Eğer ben oturup satınman, optum sataman diyecek bolsanız da taza puldan 10 manattan hemmeden alar. E, Şunu sizler 10 manattan satkanlarınızda ucu 100 dolların 200 dollar bolar. A bir de bilesizler 100 dollar e, uyoqqa yubormak qiyin bo'lib qoldi. 100 dollar amakam qiyin sebebi e, dollar qimmatlab ketdi. Shuning uchun aytib o'tiribman. E, Sizlar 100 dollar yuborgandan e, shundan jo'rab ya da boshqa zot e, olib yuborganlaringiz tamom yaxshi bo'ladi. A, Bize bu zotni davnodan beri aytib o'tiribmiz. Uzoqdagi İstanbul'a gelip bilmaydiganlar uchun mesela məsələn Kiraçda dedi, başqa yerdə dedi, İstanbuldan başqa yerdə, Moskvadakılar üçün yine, Polşadakılar üçün davnodan beri yuborib berib o'tiribmiz yine. Yine dostlar, e, bugünkü videomuz ham şöyle çaydı. Ne oldu? Мы открываем бизнес, будем делать бабки. Görganlaringizdek do'stlar, biznes etmek unchalik qiyin zot emas. Просто olmalı yerini bilmeli и satmalı yerini bilmeli. Bo'lgani o'rtada ko'rganlaringizdek ne aytdingizmi? 100 dollaringizni 400 dollar ham etib bo'ladi. Agar uğraşımman desangizlar, optum tashlasangiz 100 dollarlik sotingizni e, 200 dollar ham çevirib bo'ladi, без проблем. Yine shunday narsa. O'zlaringizga yaxshi qaranglar. Kanalımıza abone olmakni, like basmakni hamisha gidin, yoddan chiqarmanglar. Qani unda? Yetdik. Yetdik.